Parlament Portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün durmuş duralga saatly gepleşigimiziň täze sany ýene siziň bilen. Gepleşigimiziň bu gedek sanynyň mehmany Türkmenistanyň halk artisti, Beýik Saparmurat Türkmenbaşy adynaky baş drama teatrynyň sahna ustady, Galkan Kaka ady bilen halk köpçüliginiň aňyna galan halipa artist Çary Berdiýew. Galkan Kaka, ovan haramna fakçy bolup beräý. Galkan Kaka, ovan suwuna mirap bolup beräý. Düýünki burnuny sakyp bolaldanyň Galkan Kaka'dyny garawul etjekmiş. Hey! Galkan Bey, Galkancan. Aman mı gelin, aman sağmı? Şükür Hudaýa. Galkancan kapıda duran garlawazyny satýarmyş diýip eşitdim. Alarman bolum geldim. Galkanjana garlawazyny satýany? Garlawazyň iýesi sizmi? Hawa. Yok, bu öýüň erkegi iýesi bardyr ahir. O bar. Men bärde ho. Öýüň iýesi bolýan bolsaň bir gapdalyňy seretde, sen mollyk goýberde. Sen mol. Bu sen mollyşa goşarak bolýanym. Sen mol. Berekella Galkanjan. Hakyky Galkan molluň sen. Ýeneň atan gurbany bolayyn, adyňam tüýs bilip takypdyrlar. Yaşly, Ho. siz ola boly. Geldi. Bir jellap adyp eşitmedin şol obada. Şol meşhur jellap men. Galkanjan ullukan toy tutjokmuş. Elim ýokara harjyn petirekmiş, şoň çüýbem garlawaş diýen atyny, aýlawlary baglap ýörün ýyllarym atyny eşek bagasyna satýarmyş diýip eşitdim de gelýändirin. Onu saňa haýsy eşek aýtdy. 10 aýdan daşlaýan şoýrakdy. Ataň ýaladyma azgyrylmaň näme? Taxtawazyry toýa gitjek harjym pesip onna menne ýaňransyň da. Ondan bu bende de şonu estik gelýänler. Wala. Halipa ilki bilen biziň bilen söhbetdeşlik etmäge wagt aýranyňyz üçin biz size köp sag bolsun aýdýar. Söhbetdeşigimiziň başyny sunugat ýoluňyzda gelşiňiz hakynda tomoşaçylarymyz üçin gurrun berseňiz. Türkmen her bir çağatda kiçilikden ýaşlykdan bir tüýsli käwat öýdüren gurulýaşyp öýküni gurjak goşdan başlaýdy, gurjak taýly gurjak goş oýnaýarlar. Ana şol atlardan başlaýdy. Onu bagşa öýkünen bolýar, elwan öýkünen bolýar. Onu etker öýkünen bolýar, aýdym çaý öýkünen bolýar. Şoňda hemme çağalar Türkmen çağalaryna bar da şo häýär. Bilen şolar ýaly. Şol biziň döwrümizde ýyr döwür, ol 60-njy ýyllar o wagtlar esafi bagşlanma öýdeltikä men çary, şol aýdym aýdardy. Şu onun ol neme diýwardan atlaýanam 400 ullukan radio aparatlar bardy. Şolary dinlerdik. Watkali nemeler ýokdy da. El telefonlar Şol ýok. aýdymlary dinleýsek, şol aýdymlary eşitsek kedire ederdik da. Onu esasy şol daşarda paxtasykda bolardy. Owaň öýdüsini gahlapyn kino bolardy erterdir. Onu şol diýwarlary ullukan akma taýda berden aparatyn kino görkezdirdi. Köprägem kinni kinolar barardy. Raçka pol kinolary şol. Gaty şeýle bir täsirli de şol atdy. Onun bilem o bidem ötüýär şol atdyr gyzyk başlaýanda. Onun şolun födün gaýtalan bolýar, öýkünen bolýar. Oraçka porundagy şaga der dün çökül ya nemelje eňne taýak kılja. Bu borçlarda şonu eden bolýar. Garat şol atdyr görüp bir onu mektep baranda ýollaşan klassdaşan gurulýan bolýar. Onu menem şol bilem aýdymda da heňlenýär dimde salaja. Men çara öýkünen bolýardym, öýdelteke. Onun bir günem paýtaýyk gör. Ýani okum sentýabrda başlada da 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji, 5-nji klasda deňiz mektebe gidýärdi, öýlenem paýtaga gidýärdi. Aýarlagynan agalanmy dinlemedir. Ewat elde ýyglaýardy. Onu şonu ýani hınçkylygym tutdy men. Hak gedýän onu şonu goýdurjak bar goýýan näldirinden. Onu sen ulalangdan hem boljak diýär maňa. Men aýdymçy artist boljak diýdim. Gelje deli aýarlaganyň gerekli bir jorasy bardy, joragan idi.
Onu şu aydım aydıyanma aydıplarda da tip Ha. kesin ardından plana öykünüp berdat diýerler. Hawa. Onu şol hanskylygymam goýdurjak bol. Gece dele nämeden jedele dele. Gyzyl tagatdan idim şo wagt. Siz aydymçy ya artist bolmarsyňyz diýip jedel etdiýär siz bilen, ha? Yo, şo wagt Bolup şol bilmezsiz. ýanky etduna şol goýdurjak bol Goýdurjak. diýen eken. He. Şo burada güýmemelle. Hawa, Ken bolýa. Şo Ölsümi goglup bölmedi. günür tanahary goglu guragy edik. Magara şo hem degis ýerde çağırır, gürletjek bolýarlar. Degis üstümizden gülýärler. Onu mun ağlaýarlar da. Onu şol gydyldan neýdim, tagatdan neýdim bol şo kellede garly da şol. Şol men hök ban yer zat etmeli. Artistor gyzyl tagatdan malla. Hawa. Şu çağatdan şo zatda şol kinolaň. Onun ýanky Şükürwaşyň kinosy, onu soňrak bar ilsafi, ilk baran kinolar aşyragan mekirligi. Şol ayna onun ayna diýip bir kino bardy. İlk kinolar da başda kinolar, 58-nji ýylda düşülen kinolar, 56-njy ýylda düşülen kinolar, 60-njy ýylda 61, 60, 60, 60 herden ertede şol aşyragan mekirligde şeýle gowda näçe günne orada görýärdi. Şu da bir gyzygyp şu artistler höwet boldy da. Onu watar teatr nähili, kino, ýa-da telewizyon watar kän ýaýramadyk. Biz töwereklenmedi. Şu owada bir iki adamda telewizyon bardy. Ol rekord diýip şeýleje. Şonu bütün owat görürdiler. Bütün o sefen bir ýa iki adamda bardy da. Onu şol paxta meydanlaryna kino ertelenýär ýa-ki ullakan diwara ak matalyny ýazyp Uloldup görýärdiler. Şu paxtaýy gelýän çöreňi iýmen ýa howrup kino gaýdan da algan. Ana şu zatlar öýdi çağırdydan molumyň ulandy näme boljak. Haýky kärdi işlädiň gelýär zat diýip gyzykdyran molumlardan bardy. Aýgaranlar şey diýip şu ardy ödip. Şu artist boljak diýýärkäňiz size inanmadyk adamlar bolupdymy? Yo o watlar Sen bardyr. nädip artist boljak meselem? Ferit o watlar var da o inanmazak inan diýer on ay töwleme diýenem bardan. Artist näme diýip şu izady şu geregece şu zatlar biz bir degişgen de öýdi şu wagt bizim gözümizde aýarlaganymda zor bolan. Yok men hökman bolarym da diýip onuň matkat artistat bolma bir duşaýdym da ýolda. Onun hani sen aydym artist boljak da diýem bölünýärdir. Aydym artist, teatr artisti. Ay menin bolum da diýip şonu bir arkamy kakyp töwelimden sen görýäň diýip şu wagtlardan şu zatlar ýatda birgede duşdum da. Halipa şu gepleşigimiň başynda da bellek geçäýär. Siz nerede, näçinji ýylda, maşgalada näçe dogan we siz näçinji çağa bellek geçäýär? Şolaram elbetde tomoşaçylarymyz üçin. Türkmen maşgalatda. O wagt her maşgalada 6-7 adam, 10 adam, 10 adam bar. Bizde de näme 4 oglan, 2-de aýarlagan geýdi. 5 oglan. Siz ulusymy? Yok, menen oğlum 3 tane var. Menen ikisinden biri var. Oğlum men ola ýanky artistlerle sungatly işleýärdi. Emre sungatly işleýärdi. Sungat adam sizden maşgada. Ona men maşgalam tutuşuny sungat adam, hemmeti. Evet, maşgala çağalar. Hemme. Biz bilýär elbetde. Sungat bolan söýgü size şol çağalykdan başlady. Ýa-da bir belli bir sebäp bolanlar hakykatdan hem siz artist bolmagyňyza. Şeýle ýagdaý boldymy? Neme onun şu wagtlar mektepde neme kurjoklar bardy. Çepere bolsunlar. Onun gannym diýen bir klassdaşym bardy. Onu burun şol gülüşdirmek üçin oyun oynamalar kişiler. Onu şu 2,5 etmeli onun men hediye näme etsek diýmem. Men ýan şu motor depen olayın. O dalan onu şol fren bolmalylar. Ona normal tomoşaçylar. Ey bunu dep için fansızdan olurdun azaty bolam diýen bolýar. Şonu görkezlikde ýa-ki o klugyny. Ay depýän o dalany depýän onu durguturguda itipläp şonu gülüşdirýärdik de şeýdi. Ana şol birinji men sahna çykşym şol ganym neretdeler. Onu ýöne aýdymda da ýem ol şu ýa-ki kapaqtaň içinde köpçülik yerlerine şol etat şu aýarlanyň bile işeýdim soň ay ýükünýärdik de. Onun şol ýan gaýdyşym ýa şol hindi kinolary aşağı mekirli aýdypdym beli. Soň bir gedek teatr geldi. O wagtlar 63-nji, 64-nji, 62-nji ýyllarda.
Onun şol üýüne neme ilki magazyna zatda gördük bolin şeýle adamlar da. Onun soň sahnadan çykdyk bolin. Şu ýan gören adamlar başga adamlar da oýnatdylar da. Spektakldan zatda. Onun meşe ýogy Näli o bolar? ýan başgalar bular net beýip gurlýa diýip uradym öz-özüme. Gydyklanyp. Şunu giň görýänler. O ýanky diýen zatdan diýen oklar diýip orada obrada girip gülüşdürjek. Başga bir adamy keşfin jarlandyryp berler. Onu şunu bir tüýsman şeýle täsir etdi. Yo menim hükman artist bolmaly uradym da. Onu öýe barýan on madama şol artist boljak, artist boljak, artist boljak, artist boljak. Ve näçinji ýylda Hayfiýe Garahojaýy tamamladyňyz onan belläp geçäň. Men 50-nji ýylda dogulun, 50-nji ýylda dogulun. Onuň owamyzda 18-nji mektep bardy men owasyna. Şu wagtky Ahal welaýatynyň Kak etrawyna. Şonu gutardym 10 ýyllyk. Onuň 10 ýyllyk gutaranda da her kim onuň ýem ýa molmy ýem sora uradalar da. Aýtyn studiýa girjek. O näme işlejek, näme kär bilen meşgullanjak. Men kim şu diň şu artistligimde. Onu bir tarapdan geçen pagyrgar sorak bolandan wras bolatmam geldi men. Onu şu iki oku ýa aşgaty gelen gündem şu medya studyň işine barýan ol oglanlarym halatlar girip çykýarlar, gaýrlar gülüşler. Onun nemelerini isteyen ay himeden falan da diýip diňleýänler şolar. Menem ay men himeden istat bilem o. Men geçilmene diýenler. Özmeni şonum istiyädim bolyn ýöne söýtek ay ýok men diýdim. Şu könüzi ardy öden artistymla bolayn edip. Onun neme bardy? Owata studiýa bardy. Molanybet teatrynda. Şu böyle kaptaljyny. Muňa bardygym bolyn geçen ýyl alyp bir ýyl almadylar da studiýa. Şoýul. Onuň näme etmeli? Teknikum bardy, onu eýem olaram alyp burada dolupdyr. Indi owa gaýdatym bilen nokta. Şonu şu şähere gelip, eýem şu 10-njy klassy gelip birinji gören spektaklym bar. Nedir şah hakkında? Nedir şah? O, yani keyifli kör spektakl. Şunun girdik, birinci kere ulvara girilen ne? O yanında şu kanım nerede var? Spektakl başladı ona şeyde qırqıllar, göz mayrayan nerede? Oğlum birinci görüşü de tiyatr neye bitti? O meydan düşölüge varına başka rahakken. Ola şunu yazsak yerde öz sözlerini aytıyarlar daha de oğa da oğlum qırqılır. Yine tiyatrda saat açılıp sonra üçüp onun yani zanebe açılıp kat şuyunu tesir etti de onun şu nedir şurada yok oradan şey gelen şunu şeydendir ne bradas. Onu dur rahat kaptan da denk sene diye o. Olu nimeden oktu şu hemmi durkun ule içeri girlendir de. Girliya. O şol. Tamaşaçı olup. Şu gödöňden giden nokta şol. Aman ağan şey yok oradan don füýrep geledi. Yok oradan basgan çaktan. Köşün içi de paşa gelýär. Şolana men şondan eýem tutuş durkum bilen şoňa gitdim de. Beh. Onun kino görümdi. Şükürwaşyny gördük, haýytlaryň şükürwaşyny, esas şükürwaşyny. Şu şükürwaşyda neme ullukan tuğduň aşagyna adamlar üýüşüp derdine neme diýdi. Ýa-ni darak taktı. Neme daraktı, köklörüň hemay, hanwar daraktır. Nemeni köklörüň hemay etip. Men şu hakykatdan şu daragat agaç tutup durýan diýenler. Görem şu käfiýerni. Han bir daragıttır. Kökleri hem rayet. Kökler berk bollawsa. Puda ondan tapar himayet. Onun özüm biraz şodatları başka adamlardan köprek ötüp men olaryň gurrun berýän. Ürüşdirip düşündirýän. Ýok, şu tut, şu sesini berýär zat diýip. Mana ýa-da isim aýdanok diýen görün zatyn da. Onun şol şu zatdan täsiri artist etdi de bildi. Onun şol ay elbette o wagtlar onun bir kär bolmaý zat diýenim boldy da ýollaşmamyň içinde ara. Ol ýaňky biziň höwetimiz şu aňardan joşup durun, o bir zat Allah Taala bir algyrym diýen itýändir de. Onu şol zatlar görüp bir adam kanat bağlanýar bolýar da. Onu şol
Yani mənim çağırın aydımından, öğdeyettekən aydımından. Onlar şundan başlattı o da. Onu cedel ettik, hatam meter. Son cedel akaslı. Seyret oturdum. Şu meni, şu kömür etti de. Şu cedeller diyen, İtme ha. uçuyor. Onun son şeydi, teknikuma girdim son. Bir yıldan son aşkvatta. Başı uğrumdan değerli. Ağaç ustaçılığı kâr vardı, yekazeli okudu yani. Şunu okudum bir yılda. Şunu okudum, Hemen ortaça öğrenirim. Hemen tiyatra katlarını. Onun şu hepde bir gedek, iki gedek, üç gedek tiyatra geliyorduk. Hükman. Hükman kaçıp geliyorduk da şu kanun neretleri ken gelip onun bir çağır bileydi. Onun men artist olacaktı. Onun son yorumda ayrılıştı da. Onun neme kulluğu diye. Eyem bir yıl bir yerde olursan ha. Başka eyem tiyatra karayışın başka, kino karayışın başka. Ana şeydi, şu teknikumda da ilkinci. Bir yıl okudunuz. Men bir yıl okudum. Meni Türkmenistan'ın halk etti. Halifan Bayram Feydullayev. Şol aktörlük ustaatlığı, ne edip aktör olmalı, ne edip şekil, ne edip keşif öğretmeli. Şol şiiri düşündük de ama. Şol adamlar. Ondan yavaş yavaş. Okumalı, çıkıp desine başlayacaktı. Ya, katkıyın kereken. Son için 5 yıl okumalılar. Onu girilmedim. Ten okumam, yarda okudum. Harvurluğa gittik. Onu şotayda da, harvurlukta da, şol yankı kroloğun baatniyatını, Atatale'nin baatniyatını şağal bir gün ağa çıktı, ağın gündüğüne çıktı. Oğlan setinden vardı, bir temir horoz gördüm. Şurakta kaytala. Men barsam, instituda girmeli, sonra instituda masıllı. Eyem tayin mi olmalı? Tayin olup gelmeli. Orsiyette, şöyle bir yıllık aşk vattı, ağrıma gitmeyken Duhtar Kuzroğuna katnaştım. Hepten artist olsan, yok ben Duhtar'ım çalıp bilmeli. Çalıp bileğiniz? Yok, onu bir şey tutup bileyenle, şu da tabi öğrenmeli. Şu kullukta da oğlunu iyini Duhtar'lar, erten oğlunu bir nemi, şu eşitsem, dağıt etsem, Duhtar selen oğlunu, yani Duhtar olmadığına şey etmiş almalı, deyip. Eğer şu, bu da ama şu uğruna oldum da, kara şeydi. Kara şeydi, instituda girdiniz. Şeydi onun ağrımdan gelen bir gün. Onun Bayram Feydil, benim onun oğlanı, teknikumu okuyanca oğlanım vardı, ben onu bileceğim. Galından yanına vardım. Onun oğlum, çağrı Moskva'daydı. Lunaşas Kadınlar İnstitut'tuydu. Aktörçülük Güner oyuncu nemal ya, talibat yani bir tavsırdık. Neyse tur oldu ya, 2 tur yine bir tur kalırdıydı. Benim onun mirek, men ağrımdan neye deyin dağıtayım. Onun vazgalı ay öğretip geleni bardım da. Bardım oğlum Bayram Feydullayev tuşaydı. Oğlum. O gay oğlum salam var elleşip görüşüp. Nere var yani dedi. Öye var yani dedi. Neme okuyacak hem dedi. Ay okuyacak oğlum. Bir oğlun yok. Tava iyiden gayet dedi şu at dedi. Var dedi oğlunun yani okşaydı dedi. Ertirem egzamene geldiydi. Şu duşmatık oldu da. Ben onu yani Allah Teala duşuraydı dedi. Uğurun etti de. Şu kötünün ardı öden. Soyulam girdiniz. Bir 10 bin olandır da. Onun sonuna neme okuyup verecek dedi on. Neme okudum yani kroloğun baatniyeti var. Zaten ben önümden bir şey Atatale'nin tillik ve şağalını okudun. Benim tillik ve gargan okumalı. Okuyup ver şunu neydi. Benim kovul yedim da. O burada verip okumalı. Onun bir garga bir yerden bir bölük peynir tapan bezenip uçup da iyi. Çıkıp da bir ağaç üstüne iğmeli tayyarlık görüntüsüne ağzımda peynir xiyala vatan. Şol var bir tillik hem gelip beteniydim olin. Ol men Türkmen sokan bolmarım. Akademik alim Moskva'nın olmur da. Onu dur dedi. Han tilkine her elttir dedi. Benim ayş bu yapırlık et bardım o. Ay bir elini sarpıp iyiden ayıttı. Onu eyyem bir yüreğim zilek gitti de. Görýäňiz şolar Ors akademik halipalar diline düşünmese de sizin eýem hereketleriniz bilen olur eýem näse talip gören adamlar da. Eýem şu menne biraz okuýan adam badan görendim. Onu yeni täzeden okup berdim. 2 ede qaytalar. Aman Bayram Merdis bakyram var. Bayram Feydullayev sen var şonu emmede. Onun ay şol Moğolum Yevgeni Kozerov
aktör ustadyny okutdy baramyzdan. Aha. Grupamyň ýol başdy boldy. Şu elini sarpdy, bir ýüregim jiglep, Bak. bir tüýsli innem bir galpyla uradym. Tefim Moskwa ýön gitjek bolup durdy ana. Bir adam etdiň Moskwa talypda sen. Şu dur, onuň ahada okýarlar da. Menim bir galpylaýan, bir ýüzüm zadym agarýandyr da. Onuň çık şu garaşýan iň soňundagyna onuň plany ýok. Siz gaýdyň diýdi. Häzir bir ýene gelip onuň meter bolýar. Onu çykdy da Türkistan adam okup adam aýtdy. Nemeň adam galdy? Siz erte geliň diýip. Be. Siz geçdiňiz diýip. Bugün aýtdy şowa. Onuň näil duýgy boldy sizde? Puf, mene uçdum. Uçdum. Hakyt uçdum da. Be. Bir tüýsli kelleň wadyň gurşup. Ewoy men dün ýaňelme intiqarmady. Öýde barmy? Öýde baramy? Ýok. Öýdeklen habarym ýok. Habarym ýok hiçimin. Onuň bardym onuň mol men öýde erte tüň bardym da. Onu bayram eddiler şu gördüm. Ay çağır seni yaman öýdi gaty gowurdy. Zat diýip garady şey mana talip bolup onu öýe gaýtdym. Onu tarihten soradylar, edebiýatdan ay. Onu görüp lepatyndan soradylar şu wagtlar onu. Onu näme çalyp bilen, ay çara duta çalyp bilen. Onu tant edip bilen, ay onu metmeli bol öwrün. Demek şonuň şu bolmor kömek etjek bolup. Öýüňizde bardyňyz. Öýüňizdekilerim sizi armiýadan, gullukdan ýelýär diýip garaşyp O oturlar onu bar Onu ýaşyl. aýtdyňyz olara näme? Menem bardym, kaka dedim. Mene dedim, talip bolup kelim dedim. Student dedim. Onu men burada girdim, haçan nälerden. Ana gelýärdim, onu gurrun verdim saatlar. Teňkum gelim onu okan oğlundan goýuldum. Şu Moskwa ýa-ki artistlik alýan eken. Menim şu egzamini taşdym, geçdim dedim bolyn. Ejem paýr ýok gitmedi, onu bir kere garaşdym diýe taňa. Eje de. Onu kagan bayram. Bir sarı otu. Ýok gitsin dedim. Ol bilýän näme diýdi. Artist boljakdy. O soňň üçin aýdym berdi dedi. Allah taala ýeşdendir dedi. Ana şeydi. Hemen arımdan kullukdan öýe bardy kem talip bolup bardy. Tuğalama onna şol arzuňyz, şol içiňizdäki gopgunlar Allah kömek eden diýen ýaly ýol ugrap bolup giden bolupdyr da. Ol bardyr şol. Adam Allah taala algyl medýändir da adam bir niýetine bir herkim maňlaýyna ýadalan dağıtdır da şol ýadyp diýilýän zat bolmalylar. Şoňle onuň şu artist bolup. Şey diýem şu gün halipa bolýaňyz bugünne. Galkan kaka diýip ýüzlensem bolar size köpçülikden halipa ajaýyp atly kinoda jarlandyran Galkan kaka keşiňiz bilen köp tomoşaçylar sizi tanaýar. Şol keşiňiz iň şowry çykan keşip diýsek, biz ýalňyş mars elbetde. Ýöne şol kinoda wäşi keşpi jarlanýar siz. Wäşilik ýagny komediýa size iň ýakyn bolan artistlik görnüş diýip aýdyp bilersiňiz. Size wäşilik ýakyn diýip bilersiňiz özüňiz. Ýol şol men özüm şol esasy bir tragediýa uğraýadym da. Daş keşmiňizem halipa bir hili agras şeýle. Şonu onuň ýa-ki kino restoran bir spektaklar görýärler. Olaram ýa-ki şol galkanagan obrazyny gözläp ýörker. Kim artide onan artdy, Muhammed Feýnhanow. Onuň menim şu wagt ýa-ki Barlamoly diýip bir spektaklym bardy. Şonu maňa oýnamal etdi kagazana şeýer. Türkmenistan halk artisti Halipam. Hawa yollar can bir can. Ey balli. Şunça can hükmar mı? Hükmar. Yollar can bir can. Canım. Geldim ve yaklanım. Hem rejissörler bizim hem Halipamız hem molumuz oraya. Olara bizi öwrediýär, bizim olardan öwrenýär. Şu spektakl goýmak, sana keşip öğretmek, kömek etmek, şu bir sinap, sözlerin usulü öwrenýär, ýene onu öwrenýär, oran seni öwrenýär, şeýet geçmedilýär. Onun şonuna men kazana işledim. Men Barlamolyny oýnap bilmän idim. Men odadım däle, ýa-ki amplua diýil waýdy dedim. Ýa-ki öz hereketimde, hüýhesetimde ýok zatlar dedim on. Onuň ýok men nedi görýän itde. Edersin etmesen nedi.
Onu näde edeyindim men ona. Düşünüp onu bolu noktadan onun öň ýanky däl domurly bir spektaklym bardy. Onu şol töre ana berdi, soňýady, töre ana berdi. Gaty oýnady. Bir olamy Hudaý beren talant da şeýli öpdi. Şoň üçin ýazyldy şol spektakl. Onun olam bir sebäp bilen işden çykmaly boldy. Men oýnamaly boldum da. Onu olam kän wagtlar ýöne içindedim men, bilýärdim. Onu eýle agara şol spektakl çykardyk. Ondan indi maňa diýjek bolýanym şol. Barlym bolan kesin maňa düşündirjek bolýar kakazana söz. Kenedi dälden oýnadyň ha, oýnadyň. Şonu şol atarakda pikir etdiňmi şoň gülkülügi hakynda. Onu otar gülkülügi hakynda pikir et, komediýadyr öýden okda onu. Şol otyrna şeýet otyr. Neme diýip başlaýda başlanma. Resul alayhisselam zamanına goloy oğuzun bayat boyundan Gorkut ata diýerler. Bir är bolýar. Gorkut atam küllü oğuz ýylnyň tamam gözüdeki geçmişden, gelecekten, gaýypdan, boljakdan welili sözler. Şeýit başlaýar da. Resul alayhisselam zamanına goloy oğuzun bayat boyundan Gorkut ata diýerler. Bir är gopun. Resul alayhisselam zamanına goloy oğuzun bayat boyundan Gorkut ata diýerler. Bir är gopun. Geçmişten, gelecekten, gaýypdan, boljakdan weliler sözler. Her ne diýse geler eken, her ne aýtsa bolar eken. Onun soňam ol ýuwaşydan öz hereketler zatlar ýa-ki biziň bärden onu biz komedi diýip tomoşaçy komedi diýip gelýär. Ol bir ýa-ki näme diýilýär, urus dilinde bibleyski tema diýilýär da. Bir dini bağlanşyk şol hem otady diniň şu adama täsiri Allah Taala şol sen janyň aljak İsraillik gelýär da. Şu zatlary on komedi diýip edem zok da biz. Emma aňyrdan komedi bolup görnýär. Barlym boldy da beýle däller. Olam bir yürekden söýýär da şol bolşup düşýän ýa-ki teatr sahnadyna diýip situasiýa bolşu ýa-ki näme ýagdaý bir waka düşýär da. Onu şonu aýyrt edip bilemok men. Şonu aýyrt etmek üçin barlym boldy diýdi. Däl domurluň däl domurlydy barlym bolan diýdi. O garry näçe ýedi arkatsa şonu öýkünmeler şoň bolşuna diýdi. Öwün jöňlügi ol garp diýenlerini öwünýärler da. Onuň ol soň Allah'ın ýanyna bar. Onu ejen kakan ataňdan zanly ýeningden zanly barýa on aýollaryň zan bermek diýdi. Onuň şotada ýem tragediýa başlaýdy. Gideretim halalym, näli çeçegim, bilermisen näler boldy. Küpür sözler söyledim, yaradana yaramady. Gökden gelen İsrail emretdi. İsrail yer vermedi. Kowaran geler boldy, başa zulüm salar boldy. Tragediýa diýip otyrdy. Tomoşasy on aňyrda käti gülýär, käti punkyrýar. Onuň ini şol maňa düşündirjek bolan zady. Şu barlym boldy, şoň öwünýän ýeri garpy ýanýerler bar da. Ay garpy diýerler, garpy işmeşe oýnar näme. Onuň diýana däl domurlýar. Olýa näme urşoňa maýyp berdi diýen bir ardy sözler bar da. Onu teretsem diye bir aly tufan bir zat üýüş gelýär diýe. Ay däl plan gelýär diýip. Yo bu duman näl bir bulutda bu dumanyň asly düşman eliydi diýdim diýip başlaýardy. Şoň öwünjegini zadyny allydy. Şoň şu atababaň taňa bir ganan geçen zatlar barlym bolan şeýde oýnamaly. Ýekiji sözde erişlerim düşündürdi maňa. Şonu düşündüm ertede onu barlym bolan kesmine gelip başladyk da. Yani barlym bolan men bir zan düşünde gördüm diýdi. Ne görsem bir oğudanca bir Allah'ın pek maşkara. Onun diye kooperatifçi Makka'nın yanına vardım diye. Makka'ya uzun bizim deyip doğradım diye. Onun o da diye uzun bizim tezahürce atar ciceli cimici için
Dedecize baş zıyğızı idi. Adam bizi sanmıydı. Onu şulatları yoşudu, giyirip. Giyirip. Şey etmeyin şunu şu ballım olan niye kamede dediğini şu erişlerini düşündürünün açık olayanlar. Şu planın oğlu kan ederler hem de. Onun şu obroldan ayrılar. Önü bileyen yönü kevat etlek edilen nokta. Erişlerini deyişi yani. Hükasetimde yok men wäşelik diýdim rejissöre diýdiňiz bolsa durmuşda da agras adammy. Mo bir bilemok mor şeyle bolmagy. Wäşelik ýokmy durmuşda? Yok. Gülüşip Değişen. değişýär. Onu el bir nebede derler. Yönü kaçanını şu zatları sahnat etmeliler. Sahnat etmeliler. Şonu şol rejissör gerek. Aktör. Güýçli. Şu niye hili aktör olaydın? Rejissör bolmadı, bolun okşor. Ol barip edecek bolyalar. Barip güldürecek bolyalar. Barip tragediyan oynayacak bolmalı. Ana darayda onluk bir saat var. Hawa. Şunu dinleyen on vardır. Şu ark kaçıp var ya da güllüğün içinde bir koy ağla bakardı. Yüğünü kızıl beğüllü, meleği şöyle meydanı gödünür. Şu övütüp durunu darayda onun kulağını şu gödünü yanıma şu gödünü öyleydi. Kesip verem şunu yalla. Tepten şol eriştörden alıp çıkarmakam gerek. Onun sana eriştör öğredi ya. Hemen moğlumun, hem eriştörün, hem yollaşın, hem kaharın gelenler içinden diyen zaten bar bir kede. Bana şey diye zat değil ya da şolunun yönü çok himmeti şu men o aktör olmam için. O kesip öğretmem için diye ders diyor sonra. Yollaşın bundan aydan ki bir adam yollaşın ay alyan diyen adını aktör alt bilen oklar. Kategoriyle. Son yutman vasarmalı. Kategoriyle diýeňizde siz tanqydy näme kabul etýäňiz Halipa? Tanqid vardır ha. Kategoriýalar bar tanqydan. Yönü men şunu bildirem o. Kategoriýany yerleme bolýar. Käbir adam şonu sen ötmegin üçin aýdýar. Tanqidi. Käbir adam şol atlar özü düşünmeýän aýdýar. Mençe bilen okmanman gelip öwredýär da. Men hem şu kategoriýany. Onunla deňeş durmak bolanok. Kategoriýalar. Yönü bir. Ol özü etbilen okmanman hem şey diýdik diýen öňe aratynda. Yönü tomoşaçy da diýdi gelip gören. Olar diýdi bir zat bardır diýen. Tepden olar o adamlary ay şu taýyna şey diýen, bu taýyna beýdiýen. Şu taýdan hem şu şey etdiň ay şol türkmençilikde edilýän zat diýen adamlar bolýar da. Ne türkmençe ne beýdin. Onu soň indikde gaýtalamajak bolan wagt hem kino arny geçikdi de diýen. Şu galkan kaka ajaýyp kinodaki Muhammed Füýnhan barda. Hälem bir başladyk bolun. Şol aktör gözläp börke meni görüpdir de sahnada görüp de ballym ollany. Şoň üçin men alda şoň görüp. Şo sahnada görüp. Kakazanlagam ana şu çaryn görüp atdypdir da. Onun ýöňüm gögölden ýene bir edek gelip gördüp. Çağır ol bir kedek gelýärdiler de. Ana şeýit onu şol ajaýypdy, şol alındı da meni. Şo ýanky sahnada da siz değişken rol oynadyňyz. Şo roly görüp galkan kakaňyň rolini size berdiler. Keşfine. Onun yeni siz gülkülü wäşi keşfine oynamala. Onun siz şonu yok bollun ne oynayacak gelýmediňizmi? Yok, ne bolýar da. Onu kinoda bir gat teatrin var, kino diýilýär, düşmän. Onu şol esas olam edip näme kiýalýar, teatrda kiýaly. Teatrda başlaýan ýoşadan şey diýip içine girip yaşarır folk geçe kinoda. Böyle alınýar. Bun buzağa ertep buzağa onu men gurrun verdirýän. Özüm senaryny okuyan. Onu Muhammed Füýnhan. Ne şu taýyn näme diýjek bolan, şu taýyn şey diýjek bolan, bir gede gurrun verýärdi. On bir näme diýen söz bardy. Ortaça gowurýan Starçok diýip. Starçokdan özüm gowulýan. Ben artyta diýip görgül şeýle ýumşakluk bilen düşünürüm. Onu bir gede ona bol. Şunu et bol şeydi. Käbir adam olarum bir Hudaý tarapy döredilip berýän adamlar da. Şu film torup tamaşaçylara ködürlenen soň siz özüňiz görensiňiz da öz wäşi keşfiniňiz. Käkş näme diýe ol bir öňüm diýilen zatda bir artist bar da daşawurt artistler zatlar. Şu kino düşüp durdy. Erti şäher çykdy hemme şeýle haýran atdy da. Yaznamyt bolaýan da tanymal. Men doğru maydana Hudaýa şükür edýän, şu kär haýlanyma şu kömek eden adamlara. Allah Taala o minýän adamlar şeýle ey şu diýip
Kucoklap tanıp kewatta Doladım bilen kalkan oklarım. kakada tanam yok da. Benim karnaşım lazım kanka. Yani son yalı yerleri oldu da. Ya bir fevda var yani Fatih Bağdar'a var da ilk yöretmeyediler. Be. Gel suğradı şöyle ya kol çekip ver Kalkan rahat. kalk. Şu adam şeyde doğru mayda var. Doğru adını tutman kalkan kalka Yok, deyseler ödüm kulorım şeyde ödüm kulorım kalkan kakada bu. Tüveleme en meşgul. Onun güdeninden giden nokta şu kesip katı oldu. Onun ona deniz Barlımoğlu spektakli diyetti. Ona deniz Barlımoğlu geliyor dediler. Barlımoğlu. Onun adını köp öyle Barlımoğlu dedi. Onun Alparslan oynadı spektakli Oğuzhan'ın kakıdan azız koydu ki emmedi. Şu her onun o vadada var onun çora başlayalar da Alparslan niye şu şey şolur orva şeydir. Oğuzhan onun oğullar ne mediye neyse. Ay her kim bara dönüp kalapın köpüsü şol kinoda zatlar goğuryalar. Kalk size kalkan kaka deyip başka keşiflerde jarlanırsan adam kalkan kakana. Hamana diyersin hakikatiniz kalkan kaka ýaly şey değil yani. Edil häzirki wagtda kalkan kaka diýen ýöne kalkan kaka kim diýerler de tam Oğuzhan ata bolýar diýen. Oğuzhan onu bilýän diýerler şeydi hakyky. Oğuzhan ata keşifinde edil häzirki wagtda has köp tanaýarlar. Şeylemi? Doğru, sebepten Oğuzhan'ım her bayram sırtkada çıkıyatsa. Onun şol kevatını... Altoğun şey çıkýanlar. Yemen yanki değerli domurluk spektaklım şol yanki okap verdi mi? Şonu okap vertene diýerler. Onu bir diye Oğuzhan'ın okap vertene diýip onu şol... Niye şu da kelleňizde galya diýenem var. Şonu wagt findir, näçe haýlap işenýänligini bilen ok da. Ondan başlayan da ilim günüm, 6 oğlum doğanım, 24 ağtığım, qoğum rıvanım, nice müddet jakan yerlik eyledik, görgönümizden kän kelamat söyledik, hiç ketep kılmadık kaft iyilige cevir kılsakta eyledik sabır, nice millap, vatan girgirdik iyilige, beyik xanda kaçtık, bu türkü idilik edik. Şunu sor ya adamın biz yağattap görmeliler, şunu kap ver, yani bir Barlımoğlu'dan o Parsça gurlayan yerim var. O zaman o zaman kızıyımızın kızıydı, gözünü şey dur da. O zaman bizim terimin başlığı diye. Azadı kızıyımızın deyip şu dağıtır onun üstünü çeperleştiriyen de öğrümden oluşan. Onun şol Barlımoğlu'nun başkalı arada oyunu var, o ödün öyle. Ballı Yakus oynattı, o ödün öyle. Onu tür anı verdi, biraz işlepti, o ödün öyle. Bunu hepimizin koşuştur. Turya da işte, senin bunu alıp çıkmalı da. Tamaşaçıyın, dinleyeceğin, içine girmeni başarmalı. Doğru aydiyyanat Halipa. Yanı belleşimiz yani, halk arasında şeyle düşünce var. Artist olsan, sen ehli taraflayın olmalı yani. Mesela komedyanım, tragedyanım, dramanım oynayıp bilmeli. Sizin fikriniz? Yok, yan kurumlarına da. Yankı diyen dadınız. Hakikaten başarmalı. Ehli taraflayın, ona hem görem komedyanın öde uğru var. Sen şu eriştörün diyen zaten düşünmeli. Neyme talep ediyor. Şol üstüne yüklenen yük bolon vakan sen çıkarmalı içinden düşünüyen orada. Tragedi de şeyle de. Yani sizin diyali men başaramak diýmelerle garaz. Yok. Eğer başarmayan eriştör görüyor onu. Yok sen bir kez rol bolonok. Bizim yurdumuzda arada yan yakınna Fransuz aktör bolly. Mihman bollylar şonu talipler bilen fehwetleşik geçirdiler, şonu şeyle sorak berdiler. Eger de aktör rejissörün inanan keşfini jarlanıp bilmese, başarmasa näme etmeli? Rejissör şonu qowsa sen oňaran ok diýip taknadan ol şeyle jogap berdi şonu. Haçan güýçli rejissör bolsa, hayta aktör näme başarar ol eýam görýär onu qowup ýa sen başaran ok diýmek gerek gelip şo jogap berdi şonu. Güýçli rejissör hayta aktörün hayta keşfi jarlanıp biljeğini eýam bilýär ol saklan, keşfi bermän ka diýär. O sefen piyese geliyor ha, o okap çıkıyor. Onu şu okanı eğen, hayta aktör, haytını vermeli, bunu yıkelledin yazdı doğru. Onu şu oyuncu işlerini yöne, rejissör güçlü. kâfi tertip boyunca ya başarı ödün alıp baş boyunca, ne köpçülük böyle işte her tür aksaksı olmadı, onu alınmalı da. Onun sonuna, başka rolün bolaytana değil yani yerlerden boluyor. Sebep bizden halit olmayacağını tuttan onun çalışmalı da. Ya birinci sastav, ikinci sastav değil olurlarını.
birinci oynamalı adamlar, ikinci oynamalı adamlar. Ha, wa. Onun yerini sarşayalar. Ana şu at şol yani men töredörden değerli domur oynamdı da Ha, wa. bediretten son can oynamdı da ay minnet ve deyindim de. Ha, sizde de bollu şol. Kogulu bolya da minnet yok. Men görýän dedi. Oňa da ýöne halipa dogry düşünmeli sebäbi häzir siz ýanky keşfi birinji diýen keşfiňizi jahallandyryp tomoşaçylara ýetirmek üçin siz näçe aýlap şol keşfiň içinde bolýaňyz. Onu tapşyraňyz soň eýen başga keşipde siz girişmek üçin döreýänler elbetde o soragam. Men näde bedeýin diýen sorag. Neme rejissör, postanovщик rejissör, oyun goýucu. Ha. Hemme artistiň hü häsiýetini bilýär. Eýem ya burada ýanyna barýan haýyş etmäne baranda eýem peň näme hemme Näme bilýär. geleniň bilýär diýär. Şol rejissör ol. O professiýa o kavam alnýar. Ýöne dogawitde ol talan. Olmaly aňarsy. Kümüş ustaýarlar. Kümüş usta näde bir tapýar şonu. Şahyr teatrlerini näde tapýar. Kapýala diýär. Oo. Görýän şonu. O magtumlar tamam keletine gerýän teatrler terede. Ha. Ýad geler, wagt geçer. Gaflata çıkmış gözlerim. Açayım neden açılmadı. Ne ağır uykudur. Bilmeyen soranlara aydınlık arayıp adım. Aslı yerde yolda yeter. Adım artık olur. Şolun şey dik geçenler görüm. Şun bilmese, ödünlü yetmese, rejissörüm edir şunu yalla profete. Qatı kıyın. Artistliğim kæksin fikir ediyek. Şeyli bolup edileyen röydiyek. Köp dostlarımız, ağınlen bilen. Onun gezip görün adım köpsü. Bir diyor şunu edeyen röydiyek. Ýok. Şol näçe ol şol sözlüň, hü-häsiýetliň bolşun. Ýani oğuzhana da, däl domurlu da, barlymolu da, käden ham Başga adam eýen dersin, urlaýan diýär. bilýär, dersin ütüp gidýär. Sen şol ýetjek bol. Şoň üçin rejissör näçe saýlap iksen ýa şol. Taňa anan ýa şol. Onu sen näçe şonu bir aňryňda duýu bolsa etmeli. Sen şo saňa ananan soň berýär şonu. O çykyp urlajak bolsam men 2 günde de gurlap bilýän. Sene rejissör kömek edýän, rejissörüm seni galyp bu aktör etmesdir ýa. Ana şunu hemme aktör ýatdan çykarmaly. Sen rejissör bolmasa aktör bolany. Gaty kıyın ýagdaýlar. Sen onu ulanmaly. Kök walany ulanyp durlara görýän. Onun fargarlygyny altagadan ulanşy artistler raty görýän. Odan şolary ütüş bilmemi bar. Şonu görüp kanmagan berýär altına. Görýän? Onu şo zatlary sen uygun taýin bolmaly. Şo işin gat agyrlygy. Ýöne elbetde biziň kärimizde de artistim köp. Onun Petra artist hemmeden gerek şolar. Geplemän oturup ödüne seret bilen aktörüm bar. Ýem oturka şu içki duýgusy çykýandyr da daş. Ýöne iň esasat men pikirimçe biziň moğolumlaryň atalar üçün haqazana şeysin ballı moğolunun ballı yakusta. Men işeşen adamdan mağın tutýan şolar emede işeşdim de diýen zaty gözüň ule gürlemeli. Türkmeniň aktörleriň iň gowy tarapy şol modama ýeň görýär. Näde Türkmeniň gözü ýan tutur saklanda diýip. Şu rejissörün zatlygy şol rejissörün ýanky iň kıyın zat başar gülýal edip açyp berýänligi de biziň üstümüz bilen. Sizin pikiriňiz? Bizim hem şonu düşünmegimiz gerek. Ha, dogry aýdýaňyz Halipa. Sizin pikiriňizçe teatryň ömrü has uzakmýa-da kino? Elbetde kino lente galýa da ol. Ýöne teatry şonun ýazyp alyp galyp bu döwür ütletdi. Görme şonki inniki östürmlenmede tomoşasyny galar ýaly oňa saklap alyp görkezmer teatrda näli edilýär iş. Onun teatrda saat 7'de başlayan, onun fikrin ýary ne deňiş utormaly. Şu spektakl, şu haqazanajys esasana men suat köp işleşen rejissörlerin biri şu bir saat 20 min. Kän ise bir ýarym saat etmeliler. Aktör ýadamaly, ýadamany oýnamaly. Şu düşündirip bilmese aktör ýadap başlaýar. Derläp başlaýar. Dili Perteklap başlaýar. Edýän zat oňa bolan sen şunu çiğitlemeli. Ýa aýdýana şu dersimiz täzelenmeli. Şu eliň hereketler zaty hemme şu bar durkun şu keşfe geçmeli. Şoň üçin
Şu näçe suňlaşdyrsaň, näçe millileşdirsen, näçe şoňa hüýhäsiýet edim kılıp salsaň, şonu şol ýa-ni loğu diýip bir zat bar da. Ha, loğu. Tasa getirmeliler. Ha. Şu tasa getirmeden gepläniňi, hereketin ana erişdýär, şu geniallyk şol. Sahna arkasyny ýadga geçirýän pursatlaryňyz bolýarmy? Gyzykly pursatlar bolýarmy sahna arkasynda? Howala. Mahaçyna Birini ýatlaýyň şu ýerde. şol ýa-ni balla mollada çıkıp çay içýänler. Ha. Aňyrda suwsýanlar. Bir saat 20 minutlarda çykmany isleýänler. Ha. Onun eski çarşmaly bolýan, onun çağırymam gelip şuňa çarşgany goýup durşdaýdy. Ha. Aýalym ýanymda spektaklyň ýerinde kömek edýär. Onu bol anha gitjek diýip näme etdim on, öwrülüm on gyzgynja çarşdaýdan goýulypdyr da. Onda. Aýal gap çykdym takmy. Ýeme şo goýlugyny görkezmejek bolýar. Bildirmejek Hawa. bolýar. Olam ýanyp barýar diýip. Bir ýylat bolýar da. Tuvalama. O hiç köp duymanram şonu. Bilen Ay ne haklı. ettin aydı? O eşim eğnim ak balaklat şeydi. Gelmeyince mala dedenler şey wagt çıkıyor da. arka ýanda. Ha. Ay. Şonu ýalattır bol ya da bir ulan ýandadyň elinden neme gaçya. Açya. Ya elin terterek edil ya onu şu bildirmen. Bildirmän öwrmen. Şu aktörün nemeligi rejissörün bir de öwrediýän zady liboy şonu ýalat bolsa edir şonu ýar bolmalyar şonu bildirip ünsün Şoň üçin çekmeler oýunda tamaşa. hakykatdan bolmalýar alyp Ola, çykmaly. onu tamaşa duruntak men bolan okta ol. Oyun Durmuşda akyal bolmaz şon ýaly. Dogry aýdýaňyz. Siziň ýüregiňizde has ýakyny Halypy. Teatrmy ýa-da kino? Yo, meňe bardy şu ikisem den. Den. Şu ikisinem şeýle gowurýan. Şu ikisine Kinoda kän gaýtalap, kän kadrlar, kän dubl edilýär. Owa. Wagtyňyz gitýär. Wagt gidýän, wagt gidýän o kä bolan ýerini aýdyndy, soňky döwür aýdym uğradyk, şutaj boldy, butaj bolmady. Ha. Rejissör onun alýany bar, almaýany bar. Onu käti ay ödüm bilýän ýa-ni ýalda edýänler bar, tepden ol adam gibi ýetýär tutýarlar. Ýöne käti onun ýadymda galar, zapomniw diýip aýdýarlar da ýa-ni. Dogry aýtdy şo şeýle diýip. Meni şu Muhammed Feýin han diýen şol ajaýyp düşemizde. Bir zat näme etseň şol ýeni bir ystarçyk gaýtala, ana şutaj boldy, bir öýüňiz şeýle näme berýärdi? Erkinlik. Erkinlik berýär. Sen öýüň bilýän eten artist men öwretdim, onun artist bolan zat bolan şun ne bir uğurtturmany öpdetdi. Yok, on beýtme. Na Han Mehmet aň işe ütgöşükdi. On bir ýaman tutup toşu şol öýdliňi bile etdirjek bolýardy. Onu käwrat bolan okda. Onu kän jedelleşli ýazad edilýär. Ýöne Kakay Han Mehmetem gaty ufat rejissör. Gaty köp saýuwdyryny belli çağalan rejissör kino alan adam da. Keşfin şoğlu çıkmagy näme bagly bolup durýar? Oýnaýan. Keşfin şoğul çıkmagyna şu rejissörün senden diýen talaby bar. Onu piyesany okuyan zat edýän, senari şoňa düşünmeklik gerek. Şoňa düşmesen, düşünmesen keşfin Sizin çıkana. arkan kaka keşfiňiz. Howa da onu şo düşünmeliler. Onu ol öň başlyk bolan adam bak. Men yer depjek on gelenseň du tasaly noktaýara. O görýän şol bir zat şo öýüne geçip burada şo zatda. Şol keşfi jaýlandyraňyzda pikir etdiňizmi? İçiňizde şeýle pikir boldymy? Şol galkan kaka ady dakarlar, şolar tomoşaçylar maňa di. Yok. Garaşmadyňyz. On esas o wagtlar bardyr. Şo nädip şo rejissörüň göwünden turup şoň diýen zatlaryny düşünüp çykarmak da ol näme şöhrat geler, ýylbeýdi göterir, adabry. Ýöne näme de bolsa şo baş işläp başlaýanda käbir zatlar ýem düşýän ýagdaýlary gödüňe gelýän şoň onu kadrlar görýän aradan bütün şo bir zat çykaýmadan näde daja şunu önemli şu bir kino başlandy da. Haýsy? Törew hakda kino näde? Törew hanym. Hawa. Onun şoň maktagaçysy bar. Hem ýa-ni okuwçy ýetişdirýärdi. Hem urdan. Din urdan näle? Din urdanam hemme ýa-ni Törew hanymyň akademiyada okuyan bir ýaşuly bar da. Çağa çykýar zatlar, hemme zatlar öwredýärler de. Hem şoň maktagaçysy bolandy. Ýem şol pikir edýän de nähil bolupka. Onun rejissörüň aýdýan zat bar.
Onu oğlunun arasını görmedi. Öyle spektakıllarımızda kavat gelen yerler var. Şunu düşünüp etmeliler. Diyen sözünü şonu canlandırıp Ya maslahatçı. ýa näil bolýar şu adam eşigi adamın gepleşi, garaýyşy da, şu da üstüne onu özüň baýlaşdyrmaly, ýa-ni alan tejirbeň bilen. Teatra gelenizde kimlere şagirt bolduňyz, ona bellediňiz ýa-ni. Owa. Şagirt bardyr. Şagirdleriniz Halip. Hadi men aýdyp bereyim. Şu men belli bir şagirt diýip planyp bilemo. Sebäp bilen şu başda Bayram Feydullayev moğlumuzun şagirdim de. Bana ilki sahnada yürümeni uğradan adam. Balyakos bilen spektakl koyduk. Feydi spektaklini Levap vilayetinden. Olumla halifamızda şagirdim de. Onun Aman ağan şu nedir şavol gelişini gördüm. Aman Ul Mehmet'in spektakllarını gördük. Onun Asrağın mekirli, altıgarlı, şunun hemmetinin şagirdim diyen ödüm. Şunun hersini bırak aldım da men. Mudama şol, şol Oğuzhan'ı ver, Oğuzhan'ı et, Muhammed Bek oynadı son, saşın sen oynamalı ne deydi olin. Hem şol Aman ağa mende şol oynatım geldi de. Şonu. Şol Aman ağa şol bağ spektaklarda oynadı ya da şol otur deyip kamsam olarak giren yer var da. Şu şey Ferit Üstadi. Hem şol attır, şol Aman ağa oynadı şeydi bırak alarlaydı yani. Şol iyilim bunun altı oğlum devam deyip şu paraqaçılığı yerlerde atlar alıp yani halk üyüşürpün bir halk bolaliğden yer zatı var da oğullarına tağma hat betek aileye iyil bolluk halk bolluk hanlık ettik diye şunu amana ne ederker diye atalı ne ederker şunu ne eder şey şu zatlar içimden geçirip hem kesim şey etmenine ana doğu var ister kesim kinoda oldu tiyatroda hükman şu bir bölümü getiriyor. Naşvat Şükürvaş'ta bir nime var da, şol Mere Dağı deyip bir adam var. Şol hemmeti kılıçlı gideleyin, kalıp geleleyin diye onu şu şey diye de biri. O adamlar bir bağışıyla dinleyelim, bir niyeme diye. Başka uğur yok, mudat diye otur da. Onun şonunu berden niye atlayarar varsak diye yiğitlere dayanıp bir kırgınçılık bu ara. Bağışıyla özüne eme diye. Şon ilk bağışıyla uğur odalıyım. Abi son mağara diye de görür, yaşlı adam. Şun aman ağıtı ne der ki diyenle. Göreyim şunu. Onu şu adamla dengeçtirip onu men özüm şey diyen şunu. Zaten rejissörüm yok ben önümde zat nemi koyuyor da şu şeyleri al belirli. Ben şunu in esasat var da şu aktörün, rejissörün senin nemi izleyenini ne düşünmeli. Onun için köprek dinlemeli. Rejissörün ne adamda ne koyanlığı. Nemiler görýän şonu taň edýän anamny kaçırmalar. Dogry aýdýaňyz. Halip, durmuşda teatryň möhümligi bar edi. Siziň garaýşyňyz. Teatrda biz hem soň uruslar bilen rewolýusiýadan soň gelen näde Türkmende öňe ýoga. İr döwürde orta goýunyp şu oğuzlaryň zatdan ýyly öýkünüp, ýomok kene gaçyp, onuň ýa-ni gadal okoşup, boş bilen jogap şonu ýa-da bolýan eken. Onu orta goýun raklar. Birini öýkünde gülüşdirýän ekenler. Ýani keçe oýnalýar. Onu aşk oýnalýar. Ay kuşta oýnalýar. Bir eýem ortalar şu nähili o teatr nähil watyny düşünürip bäde eýem studiýa açypdyrlar. Oglanlar zatlar ýygnauratdyrlar. Täzeden gelen medeniýet de. Medeniýet. Ýöne Hudaýa şükür şol biziň köp kinolarymyz, köp spektakllarymyz olan öldüründen geçirdik biz. Ona ul söze towa taýy. Sayıqlı dağı şu sayıq vakti yeni Türkmenlerimi deydirdir de kinosulamıdan tiyatr adamları. Şu ne edip Platonovi Türkmenler koyduk adik gelirlere. Ne edip suğulğun şey edip bildiğini deydiler. Şu sunuğutu olardan geçirip ettik de. Yani Türkmenin çağası oğlu Duhtar Çalıya dünyanın istenlik milletin zadını salıbileye de. Yemma Duhtar'ı biz olardan qoçalar beyrek sağlarına. Fortepiano'na, skripkana. Ama Türkmenin Duhtar hiç mi salgına? Diyecek olayanım bir Türkmenler katı bir Allah tarafından bir ütgöş. Vehinli vardı. Öwrenmekden emmeter aňyrsynda. Ay hoda gören şol vergärlenmeň zatlar var, näme satyrdan bäri. Harlanmak, atlanmak. O ýönerden ol
arkadağımız diyene o. Köpöldüm, öğrenin, yedim, şol kaldım. Yayradın. O da adamlar hayran galar şol. Atımda da gelip şu bırak çıkanan olay mı? Şu hep görüyorlar. Şu niyet geçti, şu Türkmen niyet geçti şu atı, şu halini, şu şayfepler. Atlara daxlayan şayfepler. Şu iksancak siyimden niye hil sağlar çıkarıyor? Okumar alanı halipamızın o çarşına terede onu. İyi kulondan iden amallağın çarşı. O durdu var sen salya ya değil kuvat. O el yet o kompüter olmadan o geçer yerlerle dinler. Köp sağdanlar burada diýerler halipa dutara dil bitiren sağdanlar diýip. Onun şoň üçin şol ýaşymyz çykýan arkadaşymyz çykýan şu zatları çağırır geçin öwredin edin. Etim döwlet tarapyndan hem himayetler edilýär. Onu biz okuýasmy, instituta girdikmi? Paşlan doğrusu durumda edin öwrendik. Durmuşda ökünen zadyňyz boldymy halipa? Bak adam pakir çiğdi dömenle. Ökünýän zadyň bolýar da. Ýöne Hudaý çağırmaly. Ýazgyt ol. Şu ýazgyt diýilen adam men şeýle ananýanna. Şu ýazgylan ekenini hemme da. Şol şoň nimet bilen gelýär da. Ýöne şükür etmek, şükrana bolmaly. Bir ýagşy niyetli gezmeli da. Gezjek bolup gezmelem däl adam öz garabyna goýulýandyr da. Ýa-ni enen ataňdan berilen terbiýe sağalygdan, molumlaň beren terbiýe sağalygdan, owadoşlaň, ýaşylaň gör owadan. Ýöne men bir zat aýdym elä. Şu iň gowy talantly, ýa-ni has ökdi adamlar bar. Hakik ustalar, köpüsi medeniýetde suňatda umman. Hemmesini asly owadan çykan adamlar da. Şu owada majagyny teredip mellejini işläp şeýdip bolunan adamlar şolar bir tütü gaty ustat bolýar, gaty ezer bolýar şu zatlar. Bunu şu zatlar tahrýa da. Suhan Oraberdiýew halk artist. Şu güýçli batly sesiňiz näl siz başda nädip şu sesi sizi çağırykdan hawa menne bady diýe meydanyna paxta ýygýardyk diýdimi? Şonu diýe dogonumda inanmaýardylar aýdymçy boljak diýsem diýe şu sesimi görkezmek üçin meydanyň oýzyna geçip olaram bu ýylyna şolara şu sesimi eşitdirmek üçin gyýyryp aýdym aýtýardym şolar eşitýärdi diýe. Şol soň şol özüňi şol artist bolsaň, aýdymçy bolsaň şu görkezden bildiresiň gelýär da soň. Ananarasyň gelýärdi anan. Şonu ýaly hüwet. Şonu saklamalar, şu çağalyk olan şu enatadan mektepden gerek. Halipa sabırlymy siz durmuşda? Umman adam wagtda sabırly bolmaly. Şol bizim köp ýalňyş ýani ýerimiz bir sabır edemiz da. Şol mudama bir pikir etmeli, giňrek. Geçimrek bolmaly. Giňrek bolmaly. Onun ýagdaýyny tapsaň şu öz bilýän zadyň geçip bolmaly. Onun tomoşsa degsi bolsa, ýylgyny degsi bolsa ha hemmeter. Siz öldüňiz? Onun adam şeýle bolmaly, ýaňyl bolýar. Sabırlymy? Edip beter ol neme däl. Ýöne Hudaýa şükür edýär. Hudaýa şükür etmeli, şükrana bolmaly. Şükrana. Onu gat alyňa tamanly. Sabırly bolmak adamy diňe berek berýär. Adama täkim paýsat berýär. Işin uğruna bolýar. Kiçik oğul bolmaly. Da. Häsiýetiňizde kemçilikler halifa. Öz häsiýetiňizde. Ay, ol näme aýbam orada aýbam däl, men öýkelograp boldum. Öýkelokmy siz halifa? Täpden käks bilýän zadyň sorýar, käks bilmeýän zadyň sorýar. Onu käksi aýna yerimden turbilemek, ya ýöre bilemek, ya öwrü bilemek diýen bir türlü zatlar diýip durlar da. Näme bolýar öwrülme, näme turmagany diýär. Näme ýöremen diýär. Ay janyň wer ýaşyň özüň bir ýagdaýy bolýar. Ýöne ýaltalyk bolsa ol ýerbet. Düşünmeseler ýagdaýyňyzda. Onu öýkelap bilýär. Öýkede nädip ýadyň ýa-ni? Şoň käwa şoň göwünde degenimden öýkelenme öwrenme. Wah. Dede bura diýmeli la. Ýa näme çalt ýöredim, gelmediň la diýär ondan. O özüm öýkelen ol gap geler ýaly sen uly gurleşýänem taňa düşünmeli, dogry da. Onun öýkäňiz uzak wagtda diýärmi? Ýok la diýip. Ýazylýan gör. Öýkeler desine geçip gidiyor. Geçip gidiyor.
Sizin pikirinizçe sunuğa da adamsynyň artykmaçlygy we kemçiligi. Ay kemçiligi. Sunuğa da adamsa artykmaç bolar. Onlar da men planda atda artykmaç diýim ya. Onlar da tomoşa suýuny görýän, adamyň ýanyna baranda bilýän. Artykmaçladyň hüýhäsiýetiň, edenişiň gowmy ya kemçiligiň o destini tomoşa suýy terede atalýar. Evet, agram şey. Şu anardan gelenine ýem. Onu kän adam şu ben artykmaçlygyň üçin hem kemçiligiň üçin hem diýen nokta şu adamyň bolşundan seňle gatnaşygynyň diýen sözünden, gülüşünden, teresinden bilmeliler. Dogry. Ben Hudaýa şükür gowy. Durmuşda ütgödösüňiz gelýän zat barmy sizde? Wagt şu plan şeýle Akbarlamy, bolýarlar. akbarlymda. Ay ýok, Hudaýa şükür, men şükür edýän Hudaýa. Şükür edýän. Töle. Maşgalamam hemmesi sunuğa diýişgär diýdiňiz. Ýani ýollaşyňyz genejemdi. Aktrisa bilişimde görä sahnada tanışdyňyzmy? Şol biz 79 ýyl nemeni otur geldi Moskwany. Onu bizim tutuş hemmemiz gruppamyz Levava teatrasy bolupdylar asmaly. Bardyk. Onu bize mentek öýlenmedi oglan ýaş. Bu hemme ýan şuwat barym. Onu gabat gelýär-de. Onu bir ýerde nadarymyz kakşandy da. Kakşandy. Adyny belläp geçen tomoşaçylarymyz hem tanış bolsunlar ýani. Narjan Berdiýewa. Narjan Berdiýewa. Maşgalam oglum Döwlet Berdiýew. Onu bilýär. Aynamat Berdiýewa. Tolema. Canlar sağ bolsun. Sunuğata geleniňizde Halipa. Pişman eden wagtyňyz boldymy? Ýok. Siz näme onu ihlat etdiňiz ha? İhlat etdim ýöne gaty. Şol bir gedek şol nemen Saratyň ýanyna baramda. Gaty basyp barandyryna bildi-de uje men bolşumdan ay ýene bolanoklay diýip. Näme etsem hem diýende. Yani onda da rejissörüm vardır. Rejissörüm diýen zat edip bilem okda şoň gaharym elýär. Evet, Ýok, ýaman gaharym. Näme beýle? Ana otur diýdi onu. Ay, bir çay paýşdyk da dedi. Onu kim etsin sen etmedin diýdi. Şu kağızan sen etsen bilip berýändir dedi rejissör diýdi. Kim var başa kan kim etsin ana aýt diýdi. Sen düýän ulsy köpürde taýager sen götürme şonu diýdi. Şoň üçin üstüne ýüklenýändir diýdi. Onu şey köşeştirdi, uğratdı. Ertesi gün batak. Bir gedek şondan şeýle bol. Şondan soň her gedek kynçylyk döränne, şo sonra öýdüňiz de berdiňiz. Öýdüňi berip bilen onu ay bir daşyna tereden onun ýanyndaky sen artistler Muhammed Bekif görgüli bile kardeşim ýangyrak aýrly. Köp zatlar bölüşýär şoň bilen. Rejissörüň daşyndan. Şu nähil bardy. Şu şeýle eýle dip. Halipa şu ýerde şular men şagirtlim diýip belläp adyny agdap geçip bilýän şagirtleriniz barmy? Şol haýsy Ene rejissör şul keşfi maňa anan miller ýaş. Şoň üçin biz oýnaýasýaňyz, siz anan miller ýani şagirtleriniz. Men şul oglandan ýa şu gyzdan, şu aktyordan, şu aktrisadan gowy uly zatlara garaşýan diýip bilýän. Teret ýanky şol artistleň öýdi gowy aragatlaşda bolýanam bar da. Ene şu wagt Mahtum adyna Hadat teatrda inni öz oglum Döwlete şeýlede Türkmenistan atlanan o şeýle albeýlaly. Onuň ýagmyr bar. Ana ol hiç wagt şol sarkaka ştaýnähili da tonuna şol şeýdi bolýan menim şeýlere albeýla. Şol şägirdim hata edýän. Öýdüm meni halifam diýe. Onuň başga da gelýän ýöne şol ýagmyrda bir tebigi berilen bir näme abayan edýär orsyny. Bir görnük bar da. Şonu ulanmaly da. Şonu entegem köp zatlar bolup boljak da. Görem. O boy firet var, göz şeýsi var. Ana gowurýan ýagmyry. Onuň Talip ben sene şu Victoria Institut'ta aman bir talip var şu ders kursa. Ana ol şu koşku nähil okumaly. Ya çıkan tahnada spektakllarda oýnaýardy. Onu şol uýgur diýen näşe. Onu käçaga alşyny görýän de şonu dinleýän uýgur diýen elýär. Halipa, biziň siz üçin taýýarlanan sowallarymyza jogap bereniňiz üçin, teatr, kino sunugat hakynda gyzykly gurrunlaryňyz üçin, Halipa aktyorlar, öz durmuş ýoluňyz hakynda gurrun bereniňiz üçin biz size köp sag bolsun aýdýar. Goý janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlük arzu edýär, söhbetde şuňmyzyň soňuny siziň arzu maksatlaryňyz bilen jemläýeli eger mümkin bolsa. İlk öňe
Şu ötön geçen halifalanmada yatladık. Görgüller işte olamadı. O diğer görenlerine zanlar tavolun Allah'tan. O da onlar dünyadan ötenlerinin caylar cennet oldu. Şoları teredip, şoları öykünüp babanın anıset artık zalla kozon ağa, onun kanlım ağa. Şol adamlara teredip aman ağa dağa atalı. Şoları öykünüp, şoları teredip artit olduk da. Şol göreyim, şol bir bana iteklerine o, şoları hüvüdep artit oldular. Şolar bolacak bolupdy. Onu belki bir de bir öykünüp artit olsun. Amin. Belki Allah can. Şolana yaşlar, şol tiyatra gelmeme kömek etdi. Köp sağ olun Halipa. Galkan kakamız sizin canınız sağ olsun. Sunugat aleminde üstünlükler hemişe yar olsun. Köp aktörlerimize, aktrisalarımıza halipalık etmek Allah can size nasip etsin. Sağ olun. Tiyatra gelip durun. Bizi gollap durun. Spektakllarımız var. Men bar tomoşlarımdan ediyen hayışım, dileğim. Katnaşıkta olalım da. Katnaşıkta var. O koro cemseli katnaşmak bir var. Emma sunutun üstüne, medeniyetin üstüne, tiyatr, kino üstüne har. Füyücü oluyor. Nasip bolsa hökmani suratda Halipa gepleşige gatnaşan mehmanlarymyza ýörüýte biziň himayetkarlarymyz tarapyndan sowgatlarymyz amma eger mümkin bolsa şolar size gowşuraýyn. Bul Katmer kafesi biziň himayetkarlarymyzyň biri deňsiz taýsy ýeketäk Katmer maşgalaňyz bilen süýjülük çaý başynda nasip bolsa çaý içdeňiz. Yine gelmeletjekler. Gelin hökman netip bolsa, ýene bir himayetkarlarymyzyň biri Alem Sportdan, sport eýneşigi siz üçin öwretdiler hawa. Bu bolsa Lolis Make-up dukany size toýda baralara gideňizde ýörüýte ulanmak üçin edil kosmetika diýmeýin, atyr size sowgat öwretdiler. Eger mümkin bolsa. Zadım köp bolsa wagtym hoş geçýär. Bu bolsa elbetde her adamyň rahatlygyny doýun Halipa diýip rowşan ayakkaplar size. Ayakkap öz ýurdumyzyň, watanymyzyň önümi. Ay tuğulanı, sağ olun. O ayakkap öwretdiler. Anaralkadın istilany, Allah tiýledin. Bile ýalkasyn. Şu hemme o işlemek üçin, tähmet çekmek üçin döwlet tarapyndan, arkadagym tarapyndan, hormatly Rahman prezidentimiz tarapyndan hemme himayetler edilýär. Şoň üçin o eferler döredilýär. O kinolar, o spektakllar. O ýöne howluk balyn, o delen eden zatlanmaly. O arkadagymda da Rahman prezidentimde de saglyk dilýän, ýyl ýurdun alada bilen ýaşaýarlar, janlar sag bolsun. O wagt netigat. Bir türlü şol adamlardan bir mudama bir ýylyň öňünde de. Hoş sözler eşitmek. Fer paylar almak, netip etsin. Yani yetinjeklerinde. O halifalarymyza, moğolumlarymyza hemme. Köp sağ olun Halipa. Toýda duş şolem şunu ýaly. Nesip bolsa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýurdumyzyň toý bayramlaryna duşup süýjü datly tagamlarymyz bar, türkmen tagamlarymyzdan dadyp, ýagşylykda, gowlukda gatnaşmak Allah nesip etsin. Gepleşigimize geleniňiz üçin ýene bir gezek köp sağ olsun aýa. Janyňyz sağ olsun. Hormatly Türkmen Portal web saytymyzyň agdalary we mehriban tomoşaçylar. Şunuň bilen durmuş turalyga satly gepleşigimiziň bu gezek sanam geçirip ýatyr. Elbetde sizem Türkmen Portal web saytymyzdan daşlaşmaň. Sebäbi Türkmen Portal web sayty hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sağ olun.